Kaka men korkyan. Oglum, sen maňa ýagmy? Hawa. Bolanma, bök oglum. Sapak bir, hiç kim ananma. Kaka men diple bak. Sen näme dip bilen ok? Diple bak kaka. Sen näçe ýaşyňda? 7. Вы что делаете? Помогите ему! Он плавать не умеет! Öwrenmäne wagty geldi. Her kim yüzmäne başarmaly. Bize mä şeýdi öwrendik. Ne edip iyidine yüzüp gelsin? Bolmasa sen alyp gaýda ýöne. Ben yüzüp bilemem. Run. Sapak 2. Hiç kim öz gowşak tarap bilen barada aýtma. Assalamu alaykum adamlar. Şu men size dazından deyip Dolorska'nın yerini yitirip berdi. Hey maladoy!